Ine, häzir ýüklerimiz düşüp dur. Ýene-de şunça ýük gelmeli. Bölüp geldi ýüklerimiz. Ine, hormatly ildeşler, ýüklerimiz öýe geldi. Häzir hawa, hemme ýükleri düşürip siz bilen köp garaşylan apparatlar, ine bulara granulatorlar. Ine, hormatly ildeşler, Hytaýdan ýüklerimiziň ýarty ýarty görnüşi geldi. Her zatdan ýöne şu wagt häzir ýükleri açaly diýdik. Näme bar içinde bilemzok. Köp garaşan inkubatorlaryňyz. Ondan soň ine köp soralan ine şu açyp oturylan e, tehnikamyzam granulyator. Kiçi Kukuruz apparadymyz ine, hormatly ildeşler. Kukuruz apparadymyzda mine paket. Şu wagt siziň gözüňiziň öňünde açdyk. Intekal bulary düzüp, polny ýagdaýda düzüp, nähili işledişine çenli siz bilen polny wideo obzor paýlaşarys. Indi geçýäs indiki ýüklerimize. Bu ýerde 500-lük e, inkubatorlarymyz 56 ýumurtgalyk inkubatorlarymyz häzir açmaga dowam edýäs. Hemme ýüklerimizi siz bilen açjak nesip bolsa biz bilen galyň wideolary doly görüň. Bu kukuruz apparadyň bir zatlarymyka? Ine, hormatly ildeşler, köp soran zadyňyz, ine granulyator, bu näme? Granulyator mal, towuk, towşan, Umuman balyk bakýan bolsaňyz ekonomiçnyý ine iýmedik otlaryny aşagyna depelän otlaryny toplap hemmesini toplap nämäňiz bar bolsa ine şu şular ýaly durýar entek düzülýär bu düzülýän görnüşi şuň içinden goýberýäňiz beýledenem ine şular ýaly ýerindenem polny obzoram ederis şular ýaly ýerindenem ine iými ýasap guýup durýar inede matrisasy zawod bahalary wideoda hökman goýup geçeris. I bärde ýumurtganyň gelişini. Bulam ine 500 ýumurtga alýan inkubatorymyz arkadaşlar. Serediň ine. Doly açmama gerek ýok wideolarda-da bularam köp adamyň zakazy bar ine serediň. Biz wideolarynda görkezdik. Şular ýa korobka geldi ine 500 sanagly ýükleriň hemmesi gelenok. Häli ýene-de dowamy bar. 500-lük inkubator. Kime gerek bolsa wideolary TikTok kanalymyzda bardyr. Ine içini görkezeýin size mähriban ildeşler. Şol nemede gören zadyňyz bizi öňden öňki paýlaşan wideomyzdaky zatdan hiç hili tapawudy ýok. Şo kitaý dostlarymyza haýyş edipdik şuň nähili düzülişini, nähili goýluşyny. Bular diňe şo wideolarda aýdyp geçişimiz ýaly bir şu 56 ýumurtgany alsaňyz Şuň içine hem induk goýubilýäňiz, hem bedene, hem towuk. Haýsy jüýjäni çykarjak bolsaňyz, ine şulaň aralaryny sazlap, ýumurtga durar ýalak razmerde goýup bilýäňiz. Ine, gelendir. Sany sanagly habarlaşyň. Ine, bulam şu ýaňky gören sütün nemeleriň, men häzir adyny bilemok, şondan galyplar ine. Köp garaşylan, soralan galyplar ine.